7-nji, mine şunday bizning Taysirga 100 yıl bula betin Tatarstanybızga, şoňa bulakmyşlar üçkü oýnay. Eýteli, aly hali bir numar. 76-njy numar. 76. Низамутдинова, село Девушево. Devuşta Nizamutdinova degan. Boldimi? Hazır mine şunday motor çaşky oýnatabys. Bizning bu sponsorlardan Sublimatsiya Apostova degan şunday motor eýberler ýasy. Ol bizge sponsor bolarak mine bizning podpисчикларыбызга şunday bulatlar ýasady. Yıldız Звезда dep etken çaşky oýnatabys. Aýda güzel. Kimni alasy eken bakymja. Bilmeydi. Şeýle soğan sonra. %5. Зарипов, А. Карабай. Karabay'dan da işe. Bakmıştım. Hem de şunday krужка, bek motoru yasalgan krужка, qalay krужка bolsa da. Aýda 89. 89. Yok 89 түгел. Yalqış 168.